Änü şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň bedeni paýtaty diýilip eglan etmek münasibetli Akyl welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Dowrus ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoý binasyny Türkiýe halklarynyň aýdymçylarynyň konserdi, Türkiýe halklarynyň suratkeşleriniň şekillendiriş sungaty, amal gaşam sungatynyň hemde foto suratçylarynyň eserleriniň sergisi, Türksoýa agza ýurtlaryna döwlet we milli muzeýleriň ýolbaşlarynyň maksadynyň üstünlikli geçirilendigi belenildi. Türksoýyň baş sekretary Sultan Raýew 2024-nji ýylda Änü şäheriniň Türkiýe dünýäsiniň bedeni paýtaty diýilip eglan edilmeginiň ähmiýeti barada aýtdy hemde onuň çäklerini gurulan halkara şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilenini beledi hemde munyň üçin hormatly prezident we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyza hoşçalygyny beýan etdiler. Soňra giň erimle bayramçylyk konserdi geçirildi. Onu Türkmenistany hemde türki dilli ýurtlaryň sunugaty saatlara çykyş etdiler. Konsert maksatnamysy türki halklaryň asyrlar boýy dowam edip gelýän öz hoşly dep desurlaryny şöhlendirýän halk we döwre we aýdym saatlarynyň ibaret boldy. Türkmen sunugatynyň baý derejeli kuwwatyny şöhlendirýän çykyşlarda garaşy götürmedi hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentiň durmuşy geçirýän beýik işlere mehriban topragymyzyň gözelligi, adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Şeýle konsertiň dowamyny türk, özbek, kyrgyz, gazak halk tans toporlarynyň we aýdymçylarynyň ýerini ýitiren çykyşlary dawaranyň şowkuny hasam artdyrdy. Soňky saatlar aýdym saatdyň betegligi arkaly dinleýijileri milli ruh we hoşnuýetligi halklaryň ebedi dostlugyny ýetirdiler. Konsert türkmen we türki döwletleriň halklarynyň baý sunugatynyň mümkinçiliklerini köpdürligi bilen tapawutlandy. Dawaranyň dowamynda 2025-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň bedeni paýtaty diýilip eglan edilen Gazaqstan Respublikasynyň Aktaw şäheriniň resmi wekiliýetine Türksoýyň ýüri tökubygy şeýle-de Gorkudata halkary kino festivaliniň göçmün nişany gowşurly. Konsertde gadymy döwürlerden häzir günümizde gelip ýeten köşdepli tansy ýerine ýetirildi. Bu ajaýyp we şowkunly çykyş dogany halklaryň kökleriniň gadymlygyny we dörejelik agzybiyeliniň güýçini görkezdi. Bayramçylyk konsertine gatnaşçylaryň ählisiniň bilelikde ýerine ýetirmeginde Türkmenistana dostlugynyň mekany aýdymy dawaranyň öz boşly jemlenmesini öwürli. Dawra gatnaşçylar hormatly prezidentiň adyny ýüzlenme kabul etdiler. Onu türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentiň ýezigdirli golluk himayatlary netijesinde türkmen halkynyň şöhretli taryhyny, medeni mirasyny giňden öwrenmek, medeniýet we sunugaty ösürmek ugruna giň mümkinçilikler we şertler döredilýänligi belenilýär.